Aleyküm. Mehriban adamlar. Şuma ayın 27'si 27. iyul 2023 yıl. Bir efir açasım geldi dara. İçim prosta dolup gitti dara. Düğünüm normalini aydıp bilmedim. O düğünüm açtım 20'lik oldu. Yani şunu YouTube için oynayan. Berde bir 3-5 tane teman deyip geçsek kıyfazıktan. O gelen geldi gelir gelmediğim YouTube'dan dinler dara. Ne kim vardı açık bir aktivistlere yüzlenecek. Onun Murat Razakova yüzlenecek. Ve şoloyalık ediyen adamlara değişli hemmefi. Üçüncüm vatan hakkı açık. Onun en başladı. Ağda bolmak isteyenler TikTok'ta profilimde YouTube'un linki var. O YouTube'a koyacak. Dinlersiniz, tarihte kalarsınız. Görseniz adam ağda olun ya da bir komment yazın hiç olmanı korkmayın istattan. Neyse men başlayın. Aktivistlere yüzlenmeme şeyle. Eğer siz tapağı yok kimde kim birinin birdat alan mulsunuz yani diyeli şumat gep yayraya da vendetta değil yani adamdan yani sponsorçılık ediyem için aktivistlere eyle beyle değil. Oğlum aktivizm bu business değil, bu sevda değil, bu şahsi melleğin değil. Bärik pul kazanmak üçün gelinen bu vatan üçün edilýär bu zatlar. Çünkü vatan birinji oçurt biz ata vatan niýetde ýöne dünýäniň köp ýurtlaryny Rossiýa bolsun, Angliýa bolsun, inglizçe bilen döwletler eje bilen diňýärler. Yani Rodina Mać, Motherland. Onuň näme üçin eje bilen ata bilen diňelişini, kaka bilen diňelişini sebäbini aýtsak. Köplünç adamlar öz ejesini ogurýar. Köplünç yani belki için arasynda bolup biler. Hasir we ejesini ogurýar. Kaka diýilen zat onu mehri bolmaýar, biraz terbiýe bolýar çünkü ol sana biri söýgü berýär, ikincisinden terbiýe berýär sana. Çağalar köplünç ağlap ejetiniň ýanyna gidýär. Soňra ulolýar dara yetim soňçda. Bu yetimlere değişirler. Yani yetim olan yetimler köşkün olan. Gynansak da şuma çağalan köpsi Türkmenistan'a ejet kakada diýirem bolsa yetimlik ýalyk össe. Buňa da kim unaka? Döwlet unaka elbetde. O tarawyny men hiç kilik ayrımçylyk edemem. Neyse konuya geleýin. Aktivistlere yüzlenme. Bul sizin şahsi melleňiz däl. Bul birinin bir zat alan bolsaňyz bu zat açylar, çykar, ýüze çykar, ýüze çykar. Şuň çykmasa da ertir çykar. Ertir çykmasa 30 ýyldan soň çykar. Şu çağalaňa ziýan deger. Şondan habaryňyz bolsun. Vendetta sponsorçylyk edýärmiş diýipler. Ene diýelim misal, men misal getirýän hemme ýerde aktivistlerin köpüsi işläne. Näet ekden. Nirden şolun gelir, nirden. Maktatsan salamu aleykum. Aleyküm salam, sen devam ediyorum. Salamu aleykum. Böyle mikrofonu yapsan maktatsan ses yoksan eşittirem. Onun şu önemeler nirden alýar? Näde geçirinýär? Diýeli olanyny ýalňyşyň boynuňa almaklygyň bir erkeklik. Yani alan bolsaň, alsaň diýmek erkeklik. Indi buňla näme diýjek bolýan men? Erkeklik diýip ine Öwürgelläge. Bagşlaryň olyny bara ekranyna ýüzüň görünýärmi, näme barda baýarly. boş ýeram görünmez.
Näme diýip durdum men? Aktivistlere deyip durdun yani bir de alan olsaň diýdiň. Yani Hä, en şunu soňunda aýdyp bilinir da. saňa da söz berjek. Onuň şul aktivistler seni ekrana goýaýyn, baş ekrana. Şey diýip çykýan. Tamam olur. Özümkinem ýapyp goýberler näme şey. Ine şol aktivistler bar aýdanyna erkeklik diýip aýtdym ýa. Ine Abdullah bar. Dilinden sypdyrdymy ýa-da bilemok samsyklyk etdimi ýoksa erkeklik etdimi belli däl. Ýöne oglan aýtdy. Maňa aýda $500 berýärler diýip. 500 bolsun, 50 bolsun, 1 manat bersinler. Sen şu iş üçin aldyň şo puly, dogançyň, sen uje watan söýýäň. Sen işgär biriniň elinden. Düşünýäň, sen şutak iş üçin gelipsiň, pul üçin gelipsiň. Bu başga aktivistlere de degişdi. Siz eklenç edip bilmeýän bolsaňyz, günüňizi görüp bilmeýän bolsaňyz, şu taýdan bir aňsat gazanç bolsa, ondan çykyň, taşsaň işiňizi. Bu siziň şahsy melleňiz däl. Abdullah ýalyk bolýan bolsaň, şu windetde diýilýäniň götü açylar, şu gün bolmasa da ertir kim diýen belli bolar. Ya Murat Razzakowyň ortaly çykmasyň sebäbi ol oglanyň maddi tarapdan pulu gysylly şumat. Onuň ol oglan ortaga çykyp başlady. Windetde da maňa jaňat diýär. Yani näme üçin şuýdy sen hemme zady millet öňünde aýdýan, ýöne windetde maňa jaňat diýär. Näme sebäpden? Bärde prost daşyndan görüp fin edip adam näme pikir edýär? Awa. Pul sorajak bolýar. Maňa pul ber, ýoksa sataryn seni. Awa. Sen adaka grupany sponsor edýäňem aýdaryn, galanlaryň götüni açaryn näme? Men şeýip düşünýän, elbetde, bu meň düşünjem. Onuň Razzakowyň Nurmuhammed Annaýevden alan pulny sen narkotika soýýan, oňa soýýan, buňa soýýan diýmelsi, aterbet ýalňyş. Bu diňe men düşünjem däl. Men sen heleýiňe berjek diýmelsem, gaty ýalňyş. Bir zady diýmänken başda beýninde aýla gowjy, soň aýt. Sebäbi saňa oň heleýi berenak puly, o bir. İkincidenem isän ýerine sowar öz puly, öz gazanan puly, götünmek gazansan, taksçylyk etsin, bir ýerden alsyn, satsyn, ogurlasyn, adam öldürsin, saňa berilýär şo pul. Sen şoň gepini etmeläl. Sen şu taýda uja ýalňyşlyk edýäň. Eger sen pikir edýän bolsaň, bärde ay başyndan sypalap çümpde goýar, ejeň ýalyk ýa kakan ýa käýä geçer diýsen ýalňyşýan, bärde bolýar zat ýok. Bärde her göçüň üçin jogap berilmeli. Her göçüň üçin, her tökmediň üçin. Bu bir şram ýalyklar ennamyňda. Bu bitmeýär. Ýaraň bitende de ýüzünde şramy galýar. Şu Razzakow şo ýaly adam diýip galar. Şoň üçin galan adamlara degişli. Alanyňyzdy alma şeker berenni eşek fikir etmeýän. Başarsaňyz aja turuň. Iň soňky türsüňizi satyn, pul almaň. Alan soňam şuraya gep gurrun etmeýän. Adamyň şahsy meni gyzyklandyran. Nurmuhammed Annaýew bolsun, X bolsun ýa-da başga şahsiýet bolsun belli tapagy ýokma. Düşünýärmi? Maksat mene pol aýdyp boran, saňa söz berjek bolsam. Şu grup bolan ýa-da diýrilişiň çykmasy, diýrilişi şeýle diýenmen Razzakow özüne şiýtip ulanjak bolýar. Bu diňe daşyndan görnýän zatlar aýdýan, men ýalňyş bilerim. Ýalňyş bilen ýerim men aýdaryn öňünden, ýalňyş men ýerim men aýtbaryn. Neyse. Kerimi men tanaýan guruluşyň söhbetde şolun bu oglan göwüni hiçbir ýok. Ýagny göwüni gaty boş, açyk. Boş diýenim açyklar göwüni, ýüregi açyk. İslen tarapyna pyrla bermeli. Şo görgüle men bir gele diýdim özüm. Git Polşany düşür kamera. Ýoksa men tananam gitdi. Şoňa diýdim men sana eliňe pul geçireýin diýdim. Bitcoin'dan, özatdan, kriptovalyutadan. Sonra diýdim, sorama da soň habaram bolmady, ýitip gitdi. Neyse operasiýa bolupdyr. Geçmiş bolsun Kerimjan sana da bu arada.
Razakov, sen oýnajak oýnuňy gowjy pikirlen. Awa sen bizden öň çykan bolup bilersiň bärik. Ýöne bul seniň güýjüňi görkezena. Düşünýäň, dünýäde belki 1000 sanaly dünýä çempionlary bardyr. Men boksdan alýan mysaly, tijol wesden, ýöne taryhda adam beýnine urulan atlar Tyson, Muhammed Ali, ondan kim bada ýene. Galanlaram geçici däre. Şey diýän, Fury bolsun, Lak bolsun. Geçici. Ýöne şonuň biri Muhammed Ali bolup bilmeýär. Ýekejesem näme üçin bilýän? Muhammed Ali aktivist. Ol prezidentin garşysyna çykyp, men urşa gitjek gel. Men gara diýip aýrýan da diýär. Näme üçin men urşa gitmeliyä? Men gullälýä. Galan bakçorlaryň biri edip bilmeýär. Düşünýäňizmi? Inni Razakov saňa degişli owudyp pikirlen diýen zadyny milletiň öňüne çyk, ötünç sory ýa-da açykda hemme zadyň kartyny aç, göçümini aç. Çünki men ýalyk pikir edýänler badasynda. Onuň bir arada bir wideoň gördüm, bir oglanjyň ingilisçe gürleýän wideosyny görüp sen şoňa maslahat berýän. Doňjum birini maslahat berenden öň birinji oçur özüňe ber şo maslahaty. Onuň sen adamyň ingilisçe gürleýän üçin akylly diýen bolsaň, bu ol oglana men hiç şekilde adam ýok. Ol oglan bilimli. Akylly diýip bolan men akyllyny görmek üçin men gürleş görmeden akylly adamlar. Men üçin akylly bolmak üçin elbetde men kim? Hiç kim paka. Bilimli diýip bilersiň, ingilisçe gürleýän ýa bilemem nahar bişirip bilýän, himiýadan garyp bilýän, ýene bir zat, haladyn bezirip bilýän, bilimli bolar. Bilimli, bilim bilen akylyň aragyny aýyr. Akyl bolanda logika bolýar. Düşündiň? Biriniň tüýdüğinden tan soýnaýan bolsa, ol akylly bolana, o bilimli bolýar. Akyly ýok bolýar, logikasy ýok. Yani Dursultana diýip geçeýin menini. Dursultan Taganowa. Yani aktivistin barmy diýişdi. Siz men dostum. Näl dostum? Bizim düşmanymyz bir. Men siz bilen bir ýol ýürümek aladam ýok. Ýöne bizim düşmanymyz bir bolansoň, bir maksadymyz bir bolansoň, men dost diýip hasap edýän sizi şu wagtça. Awa siz watana geleniňizde, başyna geleniňizde Hudaý saklasyn, siz diktatordan geçirmeseňiz, men adam itedakar. Ene şaýry köpçüligiň öňünde, ýani itedakkan men adam. Men adam, şu itiň adam menne bolsun. Awa siz özüňiz görkezeňiz demokratiýany, aktivizmi, watana bolan söýgüýüňizi görkezeňiz. Men işini düzeltip bermek, hiç şeýlik şartlaryny aýdamam. İş düzeltmek maksat bayram aýdyp geçdi familiýasyny bilemem. Ol özüňe bagly. Sen kimliň almadyk bolsaň, ýene gara gör bolsaň, ol sen günäň, sen ýerinden ylgamallal, Dursultanam, başga aktivistlerim ylgamallal. Ýöne aýrymçylyk etmek, bir ýerden pul almak, birinden eklenmek bul aktivizm däl, Dursultan. Bul biznes bolýar. Muny ýene täzeden aýdýan, sen ejeň, hakyň şahsy mellegi däl, bärden söwda edýär. Sen burdan bärden pul gazanjak bolup gelen bolsaň, gaýraty çekil. Awa. Razakov men senden garaşýan Vendetta barada wideony. Sen şonu açıklamalyny. Sen gürleşmeler. Sen şol iki simada näme gürleşýär? Sen ýöne diýdiňmi? Etmeli sen şonu. Näme üçin gürleşjek bolýanyňam aýtsak aýtmaly sen milletiň öňüne çyk. Näme etjek bolanyň? Täze sen üstüňe şumat men tarapymdan ullukan daşyrypdy, ýani töhmet däldi. Men pikirimni aýdýan, sen şu taýdan pul işlejek bolýar. Nesibesin işle, ýani aktivizm üçin işleme. Git söwda et. Bilema pasuda ýu, dyrmala, ýerdyrmala, ýöne halal gazan. Nemede watany barada aýdymdy. Ýani aýtdym, ejemizdir diýdimi? Sen we men hiç kim ejetini satmaýar. Ýani kelip işleýän adam.
Düşünýärmi? Öz ejesini 1 milyon, 1 milyar, 100 milyarda da satma ya ejesini. Sebäbi ejeň beren söýgüsini hiç kim bermeýär, sen çağlaňym bermeýär, sen heleňim bermeýär. Gynansaň. Sen narkoman bol, alkaş bol, otoran kuntu bol bagşarsın bol. Ol şahsysyň. Maňa degişler. Edeniňiz edin. Özüňiz edýän, özüňiz. Ýagny şol sen kimem bolsaň şu dünýede. Sen şoň üçin birinjilikden çağlasy, ikinjilikden sen şol ol seni mydama söýür ejem. Şoň üçin men ejem diýse maňa oglum şu watandan geçdiýse men şu gün geçýän şu watandan, şu sekund geçýän ejemiň sözü üçin. Ýöne bir gelip sen watan dönüp diýmek. Bul ulluhan ýalňyş adamlar. Maňa şol ady aýdanyňyz bilen siz özüňizi ýere sokýan. Men watany öz ejem ýalyk görýän. Arada mysal getirip aýtdym. Oglanlar bunu senine watan tatýan diýdiler. Men diýdim, ne 1 milyon dollar hödürleseler diýdim. Men mysal üçin diýdim, mysal diýdim. Dedim şaýda mysalyň sözüni ýene aşaňça diýen. Men satar diýdim. Mysal. Yani zapset balkın bu original durur YouTube'da näme bolsa da. Men berer diýdim. Ondan näme bolar şu taýda? Uşa sözümi öwrüp, "Ay ne sen 1 milyon satylýan" diýip. Amerikada doğanmyz diýdi. Neyse ýalňyş çalışdyk benim eşdenmem mümkin, ýa-da düşünmän bolmam mümkin. Täze türkmençeden patlyk men gizi turup solam şol ýaly. Men watanymy satamam. Men talap edýän, edip bilen akmy, başaran akmy. Sen kim bolay? Kim bolsaňam sen taşlap gitmeli şu ýerden. Goýup gitmeli. Egerde türkmen halky senden sorap bilmeýän bolsa, türkmen halky diýende şu 5 milyon halky sorap bilmeýän bolsa, şu men ýekiji adam, şu men sorajak hakamy. Şu ýolda ölmelim bolsa men öljek. Şu ýolda näme etmelim bolsa men etjek şonu. Ýöne men talap etjek. Elbette men ýaly düşünjeli oglanlarym ba. Onu tapmak üçin men şu sürüň içine girmeli. Men saýlap almaly. Şoňa pul götürläp görmeli. Şoňa näme gowurýan bolsa şoňa götürläp görmeli şoňa. Ütgeýäm şo satýam şol öz ejesini, öz watanyny şoňa. Onu vendetta adam ol şol hakykatdan bolsa şolar ýaly. Dimek ol akylly adam. Может быть şol saýlaýa elini kozurwa, tuğwa elini. Yani ertesi gün bir zat bolanda vendetta ýüzüne basyp bilýär. Tam adaha gruppasına. Mysal bil oglan. Sana pul vermedimmi? 1 manat vermedimmi sana? Endi çykyp näme urlaýan o diýse, boly sen ötçäň şo taýda. Sen şo taýda ötçäň. Kim bolaýsyn? Samsyklyk etmän. Şu wagtdan kesin eliňe. İýip bilmesen, öz çağlaňa iýdir özüň iými? Gaýnan tuwi ýöne gaýrat pul almaşy. Watan üçin, ejeň üçin pul alma. Ejeňi satma pulu. Men şulardan ibarat aýtjaklarym. Maksat sen sözüne owaty senne. Bam aýtjaklarym. Minnettar. Sağ ol. Aýdaýyn agam. La, ýanky aýdanyň içinde ýekejejigi birazçyk bar. Ya men düşünmedim, ya siz birazçyk ýalňyş düşündiňiz diýip pikir edýän haýsy mesele aýdyp bereýin. Ýanky Dursultan Taganowa ýanky aktivist däl. Yani aktivist diýerken yani ol bir nemede işleýär, yani bir näli waýdaýyn bir edara ýaly bir ýerde işleýär de, gurama şol yani dernek şol. Şonda işleýär şol. Yani gününi şo taýy sarp edýär. Yani aktivistliň daşyndan prozashitnik diýilýär näme? On men pikirimçe aýlyk almany haky bar diýip pikir edýän men düşünjem. Elbette siziň pikiriňizde de hormat goýan, ýöne elbette pikirlenseňiz has gowy bolar diýip pikir edýän. Sebäbi gününi bir ýerden geçirmeli oğlum. Yani oňam çykdyjy we ýenesi we yani gününi sarp edýär şo taýyk. Onu muny gurnoýa o dernege gelýän adamlar zatlary, prozashitnikler, musafirler zatlar alýa içerik eýle bel opçy şo taýyk şol wagtyny berýär, yani işe gidip bilenok başga işe. Emma aktivist sumaklar wa, yani olara sözüm ýok. Yani
Mysal üçin diýelim, men özümden mysal getirip bereýin. Men häzir diýeli özelli tekeden diýelim men liderim bolsa, diýeli liderim diýip men hem özüme aktivist diýip aýda $500 alyp näme diýdiýse diýip oturýan bolsam, öz pikirimi aýtman, diňe şuň diýänini diýip ýöre diýse ýöre, otur diýse oturup, tur diýse turýan bolsam, uje men watan hakyny gurrun etmäni hiç ýyl hakymy ýok. Sebäbi men uje işgärmen birine satýan, ýani özüm satdym. Men birine ýani özüm ýani wagtymy berýän, özüm şoňa gulluk etýän, men näme etdiýse şonu edýän, men öz pikirim, düşünjem, ýani öz watanym diýen zat ýok bärde, uje gitdi. Mysal üçin gulluk diýen watan üçin mud edýän. Mud watany gulluk etýän. Emma afserler watany gulluk diýenler işgär dik geçýänler. Boş dik geçen o işgär olur, aýlygyny alýar. Ýani ol way men watan söýýänim üçin afser boldum diýen ok, ol diýip bilmeýär. Yani şolar ýalak bolýar. Sallat, yani askerler bolýar, eskerler. Olar mut, yani watana bolan borjyny ýerine ýetirýär. Olana watan üçin, yani sallat, esker diýip bolar. Emma afserler watana bolan söýgü bolan ol watanyň öňündäki borjy däl ol. Yani işgär ol işlemeli. Yani döwlet, yani şu ýurt, halk, millet şoň aýlygyny berip otyr. Şolam ýani gafislerini elbetde çağalary, hojalyk maşgalaty bar. Olam hakly olarak ýani aýlygyny alýar. Ýani oňa da elbetde oňam zähmet çekýär, ýani köp emek harjaýar, oňam hakkyny imeller. Ýigidi öldürdi, hakkyny imedýär-de. Inni meňem düşünjem şo ýa gyska zaýta men öňem aýtdym bu problemalar hakda, ýani öňem düşünjem şody, ýani o konogam aýdylan köpsine ýani diýjek bolýanym. Çek fadım mady. Yani men mesal üçin Nur Muhammed söýüşdüm. Dogry bolup biler, ama bul ýani adalatly, ýani adamkärçilikli, dogry göz bilen seretmeli bolsak da, ahlakly bolmaly bolsak, ýani Aliço dostumyz we agamma ana şoňa medeni bolmady. Ýani şo pulu berdimi, beren okmy 100% bilýän men ony. Yani wagty geler hemme zadyň şonuna gurlaşar, yani hemme zadyň öz wagty geler. Murad Rızakow. Ni biram Aliço diýjek şunu, şu gepimi. Yani Nur Muhammed anlaýyp bar, yani çek ýa bu iç ýa diýen bolýaňyz, ýöne kardan pul alýaňyz, men düşünüp bilen moklay. Yani hem oňa töhmet atýaňyz, hem kardan pul alýaňyz. O nähili bolýar? Men oňa düşünüp, yani bir logika bam, mantyk bam şu taýda düşünüp pikirlenýäňiz mi diýen zadyňyz öňünden ho. Bir zat diýeniz, pikirlenýäňiz mi düşünüp bilenmi? Heme onuň pul kardalyp soňam o sen narkoman diýen o. Näil taýsa? İkiňe de degişli. 100 görüp gapyrga syrama men. Men gowurman, men söýge ätýazym ýok. Ýöne dogruçylyk erkek bolun, ana oňa ätýazym, erkek adam gerek. Yani dogruçyl, dürüst bolun. Yani düşmanyma garşy men dürüst bolmagy talap edýän. Yani Nur Muhammed anlaýpyň düşmanym däl, ýöne aramda bir düşünşmezlik bar. Yani şu çağa hakly şu gerekler, yani jalka Murad Rızakow sen nägen bara pulun ýok bolsa erkek bolup aýdaýma, lekeniň bu giden töhmetler näme gerek? Ventetda jaň edip aga $1000 berýär, $2000 berdi ýa. Berer de näme üçin ýyle çykar maskara bolup götüň atýan. Soňam mara interes näsetleň bar. Yani sen pikir edýänsiň, yani şul bir neme edip ortalygy bulaşdyryp bölmesin maňa bir pul bererler diýip pikir etdiňmi? Bilýän Dilberden hem hantama bolun, Dilber hiç zat beren ok. Pul ýok şoň alla ýa. Garajan görkezip alla ýa, inanma men sana öňem aýtdym, geçeni gezegem aýtdym. Şol siz alla ýa, pul ýok şoň. Men senden kändirek gördüm şolary. Sen özüňe köp bilýän kamy diýen ha, köp bilen ok sen hiç şot. Brother Zak, köp bilen ok sen iki sözüň başynam çatyp bilen ok. Agamjan, men sana 2020-nji ýylda jaň edip bara duýduruş berdim. Men tanamadyk bolýan, sen men sana eýtmeler, beýtmeler diýip bir kerek duýduruş berdim, men tanamadyk bolýan da. Ýöne näýse sen baştan belli zaten şo gelişine gelýän sen bara, yani düşünjeňi, minenýäni, aklyňy, göz ýetimiň giň etmediň de ho. Bir garaýşyňy, dünýä garaýşyňy, bir akyllanmadyň, bilimli, akıl hiç taýdan ösmediň şo
Sen şo Levap'tan geldin şo Topoyluňa gidip barýaň sen. Bağışla bolýan. Ha doğru ýa Kerim mara menem ya şo oğlan wara bilýärmi? Kän degesmem bilen okşaňa bilýärmi? Men hälem gynanýanym. Neme? Şonu Murat Rızak şonu oýnaýar-da şo çagan wara öz oýnuny kirli işine şonu alet edýär. O jagat oğlanyň marar ýani jalka ýani yaraman bandita düşüpdir. Yani geçmiş bolsun. O bu arada onun bellek geçeyin yani men begenem o sizin düşen ýagdaýlaryňyza yani gıynan yani tüýsüzürüm bilen biz birimizi gollamaly, syylamaly, hormat goýmaly oglanlar biz ýanky Kerimjan jigim şon ýalatlarda yani goşant gollow berme janjigim öňüm sen Farhatda da şeýdip gollow berip özüňe duşman adamnyň yani bilýän senem jolatlar yani sen köp berdi özüňçe bigirenler ýan yani köpüňiz şon ýaly biri erwet birine ýamanlyk edýän bolsa da şolada başarsaňyz duduruň, başarmasaňyz şo taýdan gaçyň. Yani gadana ýanyşdan garasy ýok ýa uje senem hälim seni Murat Rızakow maňa tarap gürletdi. Menem senem ikiňe bile diýdim ikiňe de. Ya sen näme üçin şo gepleri eşitdiň? Indi men bilişdi men sizi täze tanap başladyňyz. Hudaýa şükür men arkam arasy bolany, götüm arasy bolany açyk aýdýan ýani maňa siz hiç sa diýbileňiz. Şoň üçin menden siz dagdy bolduňyz. Men şoň üçin ýürüýän naroşny men tankit edýän sizi hiç sa diýip bileňiz. Men li bu ýerde gullugy baraýyn, okuwy baraýyn, nire barsam men gürlemek üçin şu tödüm üçin ýaşaýan men. Arkaýyn gürläp bileýin ýa. Yani bilämi? Garnym aç bolsun ýöne men arkaýyn gürläýin diýip ýaşaýan men şon ýaly adam. Yani her kime düşünjesi vardır, onu hormat goýan. Yani tödümdir, namysym hemme zadym. Başka näme aýtjakdym? Şu wagtlykça şunu aýtjakdym, ýani sonra mawzuya düşünmediklerim bolsa sorap bilersiň. Öýdellä. Yo düşünüklerim zat maksat şan şu mikrofonuň ýapsaň ýoksa men sesimi eşdiren terden aýdaýyn. Bolýa Taganowa barada ol seň şahsy pikiriň ýani Taganowda bir ofitser bolup geçýär diýdiň-de ýani. Onu diýmek sallat däl ol. Men şu pikirimde galaryn, onu üýtgüdip bilmeýär. Egerde sen şutak gelip derne ylgajak bolup pul gazanjak bolsaň gitde başga ýerde ylga. Sen onu buly işgär alyp şoň ýerine oturdaýmyla X alýan da oturýan sen ylga X diýip boldy. O kadar basit ýani. Eklenjiň ýok bolsa millet onu çykyp gürläniň men üçin näme dogry. O bu men pikirim maksat näme durmakny. Bul dogry bolup biler, näme dogry bolup biler, bu men şahsy pikirim. Onu sen diýip bilersiň, näme onu agam aktivist bolmaly dälmi diýip. Bolmaly. Aktivist bolmaly. Nälik bolmaly? Sen işle akşam çık gürlü aýt pikiriňi. Yani aktivni hereket edip bilmeseňim, hatça aýt diý. Sen ýekiji öýüň aljak galan bolmaýar. Maksat senem Taganowda eýlekem hiç kim almaýar. Yani sen birinjilik bilen görkezýän, işini gürleýän edýän, bellije öýüňe pulun gazanýan, işli işine başlaýan, başga işiň bolmaly dälsen. Diňe şu işden eklenmeli. Yani eklenmeli ýanym şu işden bolmalylar. Eklenjiňi edinmeli sen öýüň bir biznesing bolsun, dadyň bolsun, opşin bir daha bir ýerden başga ýerden gelsin sana. Ýöne şu aktivizm üstüne gazanmaly däl. Ol benim düşünjem maksat. Yani Ali Çow barada aýtdyň. Onu menim da edýän Ali Çowda degişli Ali Çow beren bolsaň, ol lubom случае da kadar edip bolýar olatlara da onjum. Diýip bolýar, alma şeker beren eşik fikir etdiňiz. Ol oglany prosto alyp her ýandan millet ne şeýle beýle diýip görüň diýipler. Milledem tamsyk däl dogan. Milledem görüp dur. Milledem bilýär. Şu zat, şu işleri. Bäri samsyklary ýerine türkü işleýärler, 5 manat günni görýärler, gaçyk kesselerem
Ýöne işleýär. Ýani garan aýryp bilýärler. İra Zakfada senem ýa men başynda da belledim, senem meýledin. Onam gollaýan Aýdanatdyň Razakov barada, şo algy bergi barada. Başga näme? Başga meňem aýtjak goşjaklarym ýok şumada. Şoňlan efir ýapsagam bolýar. Ýa-da bam Aýyn ruhsat bersen birazjyk öwedilla sen pikirin size galyp biler, oňa garşylygym ýok. Ýöne ýanky siz birazjyk düşünmediňiz herhalde. Ýöne men sizi ütgetjek bolamyň, näýse gaýtalamaýyn. Ýanky aktivist diýäs pul almalymy? Nähile aktivist boljak bolsaň bir ýerde işlärsiň. Aktivist bolýan sen hökman gününe ekranyň başynda telefonu TikTokda oturmalylar ýa-da bir taýynnap sen bir eden ok. Şoň üçin bar mysal üçin işe gidip gelerdiň, işiňden boş wagtyň hepde de 1-2 gün, ýani boş wagt hökman bolýar 24 saat işlenen ok. Ýani kino görjek wagtyňy elbetde o TikTok'da, Instagram'da, yani boş saatlara gep etjek wagtyňy ana şoň ýaly aktivizme harjap ulanyp bilersiň. Yani kitap okarsyň, bilimiň artdyryp şu hakda gyzyklan bilersiň. Hemme adamyň boş wagty bolýar. Yeter ki isleýän adam hemme zat edip bilýär mysal üçin. Yani tırnrok etdiňe bahana gözledim, her şoň ýaly kol ýazam bilýär. Yani edesi gelen adam boş wagt ba edesi gelen ok. Bilýärmi? Isleýän adam edýär. Diyecek bolýan zadım ýanky ay bilem näme deli, yani eýle beýle diýip hep aýlyga işläp, mysal üçin aýlyga işläp men Dur Sultan goşanmak, ben Dur Sultany men başgaça gözle garaýan şoňa. Sebäbi men onu afser ýaly hasaplaýan, ýani şoň üçin afserçilikden many pul gazanýar, ýani watanyny gulluk edýär. Şoň ýaly diýip pikir edýän. Men düşünjäm bilam, ýöne aktivistler we smoklar we şolar oturan ýerine pul alyp, aýlyk alyp, soňra men aktivist, watany söýýän diýmek bolanok. Siz aktivizm hakda gurrun etmäň, öz toparyňyz hakda gurrun ediň. Men plan partiýaň bir üýesiyim, ýani şoň ýaly bir partiýa degişli, men şo partiýaň adamy, men aktivist dälliň. Ýani hakyky aktivistler çyksyn, gayrat edip baraşyn ýola goýulyň oglanlar. Sizden haýyş edýän, ýöne boş gürleýäsler, näýse boş diňlän oklara. Ýani umruna diýil o, ýani ýüzüni alan oklar bilýän. Men erbet sat diýmok, pul alyň, näme etseňiz satyň, özüňiz hem satyň, ýani kemme zadyňyz satyň. Garşylygym ýok. Ýöne aktivizmden eliňizi çekin. Ýani aktivist diýilende siz çykmaň dary. Dewlet diýende çyk, adaha bol. Ýene boluň da çykyň, ýani garşylygym ýok gollaýan, ýani sizem syýasy bir partiýa boluň. Ýöne aktivizm bilen garşytyrmalyň oş meseleni haýyş etýän. Hemmeňdenem. Wende etdi şu Murad Rızakowam ýumdur bir zat etdi, bermändir. Senem videolaryň zatdan pozay maskara bolup bermedi Murad. Näçe gerek bolsa gölmeli çykyp erkek golla aýtsanay, daýbar etmedi. Ulmam sag bol. Aýol oglan pozmasyn men allym o zatlaryň baryny. Kim bilýär tirkun näme boljagyny. Luboy ýerde sultama bolmaly, şu köpçüliň ona çykdyňmy? Degme diýkeşine zabs edýän, zat edýän diýip. Şul taryhda galmaly. Ýani soňky wideolaryny diýişinler men. Kim zabs edip bilmeýän bolsa, Telegramda ýazýaňyz YouTube .mp3 şo taýda wideony zabs edip bolýar, sylkasyny kopýa edip ýazýaňyz şo tak şol kopýa edip ýazýar. We oň üçin pamyt gerek gel Telegramyň özünde durýar. Şonu 10 ýyldan soň açsaňam şu Telegramyň özünde durýar. Bu suwtnama gerek, çünki adamyň içindäkini dökdi-de daşyna. Düşünýäň. Onu men aýdasym bilse aýdaryn olýa gurrunlar Razakow bärde ýöräne godatdyr. Moşteň hojalyňda ýöreýändir. Men edesim bilse ederini. Diýdiňmi etmeli, ýoksa açmalylar agzyny. Men hiç kimlik liçni nadym ýok, ýamanlygym ýok Razakow. Çünkü ýaly başda da aýtdyşdy, men düşmanymyň düşmany meň dostum. Ýöne şu ýalatlar edýäni erkegi we hakyky erkegi aýyrýan çyzyk başa taýdy.
Yani bizim bilişimize göre. İdur Sultan marada da ikimizden o ýene çekiş dururs berdi näse aýtdy gaýdy otur bermeli. Men üçin watan bul bir eje, ol oň üçin ondan pulam alınmaz, ol satylmazam. Yani işin aýrýanam bolsa aýyrsyn, etsin nämesi etsin. Opşym şol ýalyk men pikirim. Aklatsan bolly gel mene bar aýtjakdym aýtdym. Senem aýdan bolsaň ýapalym efir. Bollum. Yap. Minnettar. Sağ olun adamlar gelen için şu sayede 5-6 adam bolsa ýetip maňa YouTube goýmak üçin YouTube kanalym profilde duranlar YouTube takylara degişli olanlar mehriban adamlar agza bolun 300 500 800 müň adam serdiýär widiany like basyň agza bolun sağlykda görüşeli edýän güçüňi pikirlenip edin şonu emizat goý bolar maksat sağ ol Bolam minnettar. Görüşürüz. sağ olun.